Edidi vatandaşlar bäýatlaşyňyzy ýetidiň bize tomaş etmeňiz arkaly dowam edýäs. Häzir orta sahnamyzda innik aýdym çyn çarýas. Ol aýdymçy bolsa Mary welaýatynyň wekil bazar etrafyndan Meredow kaka geldi. Assalamu alaykum hormatly minagdalar. Menem siziň şugunky meniň sesimi telewiziýasyňyzda ykbal saňa arzym bar diýen meşhur aýdymy getirdim. Eger mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip berem. Sahnany size goýýas. Baltamay ardım var, ardımını inkar etme. Görkümlere kardım var, keşke berhudar etme. Tallan çakta yürenim, tallan çakta yürenim. Sonnan yola yürenim, hovlayda devranım. Namartlara dar etme, hovlayda devranım. Namartlara dar etme. Kahelli ine görüşmüzäli emin adalarymyzyň gelen netijeleri iki teside. Bolýat sesini berdi, birim bolanak sesini berdi. Bu demek bolýar, siz biziň bäýatlaşyňymyzyň innik tapgyryna geçirileňiz ýöne mümkinçiligi esasyna innikide has gowy ýerine ýetirersiňiz diýip umyt edýäs üstünü kemräň bolsun. Hormat